Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Altmyş dördülenji ady, El-Gaýýum Jelle Jelaluh. Bir zat ike, hiç zada muhtaç däl, Gany, mahlugatyndan binyýaz, emme tamamy mahlugatyň gerek zatlaryny düzgün edip duran Hudaý Taala. Huwel mudebbiru lil mahlugati bi esriha. Tamamy mahlugatyň ynsan bolsun, jyn bolsun, beýleki heýwanlar bolsun iýip-içjeklerini ýa başga işlerini tamamy mudiriýet edip-de nezaret edip duran Hudaý Taala. Oňa tätili ýok, murahasy ýok. Oňa merizlemek ýok, oňa irkilmek ýok, oňa ýatma ýok, oňa ýadamak ýok musulman doganlar. Allahu la ilahe illa hu el hayyul gayyum. A'zamu esmaillahi taala el hayyul gayyum. Hudaý Taalaň 99 adynyň içinde iň uly kon atlarynyň biri şu El Hayyu El Kayyum şul atlar diýipdir. Näjere zendegimize getirmeli? Hudaý Taala tamamy işlemizi düzgün edip, mudiriýet edip dudem hemişe ýadyňda Hudaý bolsun. Şoň buýruklary bilen bol, şoň menhiýatyndan gaç Hudaý tebarek we taala seň işleňi düzgün etjek musulman dogan. Hezreti Enes razyýallahu anh rowaýat etýär, bir adam şeýle doga etdi diýýär, Allahümme inni es'eluke bi enne lekel hamd, Eý bar Hudaýa men senden dileýän, tamam öwgüler seňki. La ilahe illa ent, hiç bir ma'budy ýok meger sen, El Mennan, Mennan, minnet etýän sen. Bedi'us semawati wal ard, ýer gögüňi ýaradan sen, Ýa zel jelali wal ikram, ulluk, Sylag eýesi sen, ýa Haýýu ýa Kaýýum diýip doga etdi. Şonda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şoň dogasyny eşidip, Lekad da'allaha bi ismihil a'zamellezî izâ du'iye bihi ejab we izâ su'ile bihi a'ta. Hudaý Tagalaň ismi agzamy bilen, uly ady bilen doga etdi. Ol ady ki, her kim şony diline getirip-de doga etse, Hudaý Tagala dogasyny kabul etýär. Şony diline getirip-de Hudaý Tagaladan bir zat dilese, Hudaý Tagala berýär diýdi. El-Haýýul Kaýýum. Ibn Hibban rowaýat etýär. Pygamberimiz hemişe kynçylyga düşende, Ýa Haýýu ýa Kaýýum bi rahmetike estagis diýenmişdik. Eý diri bolan, mudiriýet edip duran Hudaý Tagala, Seň rahmetiňden men kömek isleýän diýdigi. Bu adyň-da hasyýetyndan Bir adamda rewany merizçilik bolsa, meselem, diwanalyk gelýän bolsa ýa äsap merizçiligi bolsa, agşam bilen ýassyň arasynda 71 gezek bir ynsan, bir musulman şony okyp-da şoňa dem salsa, Hudaý Tagalaň izni bilen basymlykda o-da aýrylar, şefa tapar diýip-de öwlüýalar aýtýar. Ýa meselem bir adam bolýar, hemişe narahaty ýüregine gelýär. Ýüregi gysylýar, gije bolýar, gündiz bolýar, bir ýaňa-da durasy gelmeýär. Ýekeje özi, Ýa Haýýu ýa Kaýýum, Ýa Haýýu ýa Kaýýum, beter zenanalaryň arasynda kän bolýar, musulman dogan, Ýa Haýýu ýa Kaýýum, şuny aýdyberse, ýüregine Hudaý Tagala giňlik berer diýip aýtýar ulamalar. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.